Berdimuhammedow atlar bilen didarlaşýar, metbugat ösüşleri wasp edip krizisi aglamayar. Merkezi Aziya boýunça ekspert Bruce Pannier Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow barada eň iri döwlet gazetlerine çykan soňky makalany Berdimuhammedowyň saglyk ýagdaýynyň gowdugyny hem de onuň öz wezipesiniň başyndadygyny görkezmek synansy diýip düşündirdi. Türkmenistany dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda galyp ertede ýurtda koronavirus keseliniň giň ýaýranlygy barada habarlaryň fonuna 9 sentýabrda Türkmenistanyň eň iri iki merkezi gazeti Türkmenistan we Neytrany Türkmenistan gazetleri Gurbanuly Berdimuhammedowyň atları bilen didarlaşmagy barada baş makala bilen çapdan çykdy. Arkada Akyol behişti bedewi bilen Akyollara uzayan ýollara rowana boldy atly makala çarşyn bugün Türkmenistanyň döwlet ýetçiligindäki eň iri iki web saytyna Türkmenistanyň döwlet habarlar agentliginiň Türkmenistan bugün we Türkmenistan altyn asr saytlaryna bolşaýaly çap edildi. Gurbanuly Berdimuhammedowyň günnelik meşgul bolýan döwlet işleri, geçirýän maslahatlary, bol çöken kararlary we beýlekler onsuzam elmydama türkmen gazetleriniň baş sahypasyna orun alýar. Ýöne penşenbe güni 9 sentýabrda Berdimuhammedowyň at üstündäki suraty bilen onuň at bilen bir ýoly rowana bolanlygy barada habar synçylarda sorag döretdi. Berdimuhammedow köplen çatlar bilen diýinjalyş günlerini didarlaşýar ötesine Türkmenistan şu günler ne at bayramçylygynyň bosagasyna ne de atlar bilen bagly başga bayramyň öňe süýrasyna Türkmenistan şu günler garaşsyzlyk bayramyna taýýarlyk görýär. Döwlet medeniýetiniň Berdimuhammedowyň at bilen ak ýoly rowana bolanlygy barada ünde görnüşini makala çap etmegine nähil düşünmeli. Makala Berdimuhammedowyň bir ýoly rowana bolanlygyny aýdýar. Döwlet mediýasy prezidentiň bu ýakyna gödeňine tutulýan resmi safarlary barada habar bermeýär. Suratda görkezilýän at üstündäki Berdimuhammedow täç suraty çekilen gyzyl başgap, gyzyl köýnekçe giyinipdir. Ýöne ak at atlanypdyr. Bellemeli ýeri döwlet telewizionynyň watan habarlary gepleşiginden çen tutulsa, Berdimuhammedow ak ýol bilen ýekşenbe güni 5 sentýabrda didarlaşdy. Azatlyk radiosy bu makala bilen bagly Merkezi Aziya boýunça ekspert Bruce Pannier'e mikrofon uzatdy. Onuň pikiriçe soňky makala Türkmenistana garaşsyzlyk bayramynyň öň ýany ila tarasyna watan söýüjülük duýgusyny oýarmagy we başga da bir näçe maksada gönükdirilýär. I suppose Independence Day coming up, that this is kind of an attempt. Meniň pikirimçe bu makala garaşsyzlyk bayramçylygynyň öňe süýrasyny adamlarda bir hili watan söýüjülük duýgusyny emele getirmek synansy bolup durýar. Ýöne türkmen halkynyň çeken jebirinden çen tutulsa, bu mümkin hem däl ýaly. Şeýle-de bu makaladaky surat bilen hem de ony Berdimuhammedowyň taryp edilişi bilen onuň saglyk ýagdaýynyň gowdugy barada habar vermek isleýärler. Onuň saglyk ýagdaýynyň gowdugy, onuň öz işiniň başyndadygy barada habar vermek isleýärler diýip Pannyer aýtdy. He's still in charge of what's going on in the country. Döwlet medeniýeti bedewler garaşsyz Türkmenistanyň nyşanydyr diýär. Şeýle-de resmi medeniýet Berdimuhammedowyň at bilen gezim etmegini häzirki döwrüň okuluny ösüşleriniň beýany häsiýetlendirýär. Prezidentiň ada uzalýan aty atlanmagy bilen halkyň durmuşynyň arasyna nähili ara baglanşyk bar. Pannieriň pikiriçe häzirki Türkmenistanyň ündew gurallaryna ata minmeklik ýa-da umuman atçylyk, hakyky türkmençilik ýa-da türkmen bolmaklyk bilen ilteşdirilýär. Ýöne Türkmenistan ýylatyň aglawa böleginiň at satyn almagy, at ekläp saklamagy guruby çatmaýar. Ýurtdan owuşýan habarlara görä hojalyklaryň ady güpçünçiligi, olaryň güni göderany adamlaryň baş aladasy bolup durýar. Galyp ertede döwlet medeniýetiniň ündew makalasy Türkmenistanyň ykdysady kynçylyklaryň hemde häkimetleriň boyun almaýan koronavirus keseliniň giň ýaýranlygy barada habarlaryň dowam edýän wagtyna gawat gelýär. Ýa-ni ýakin Aşgabatda habarçylarymyz tabyt dirur bolan koronavirus pidalaryna tabyt yetişmeýänligi barada habar berdiler. Ýurtda ýokary synplaryň okuw sapaklary koronavirus bilen baglykda ilk başda bir ay ýyda süýşürildi. Soňra 6 sentýabrda duýdansyz gaýtadan başlamaly edildi. Gurbanuly Berdimuhammedowyň atlara bolan söýgüsi mundan odal bir döwür dünýädäki iri media serişleriniň baş temasyna urilipdi. Ýa-da HBO kanalyna efire berilýän Last Week Tonight with John Oliver atly satira gepleşigine belli meşhur satiraçy John Oliver Berdimuhammedowyň atlara bolan söýgüsini 2 ýyl mundan odal wasp etdi. Berdimuhammedow atlara bagyşlap kitap ýazdy. Türkmen atlarynyň halkara birleşiginiň esaslandyrylmagyna gatnaşdy. Ol wagtal döwlet telewizionyny atly gezelenje diýen görnüşde görkezilýär. Ýöne döwlet ýetçiligindäki media serişleri ýapyk Türkmenistana ýylatyň ýüzbeýid bolýan ykdysady we durmuş kynçylyklary barada kelamagy habar bermeýär. John Oliver öz gepleşigini äpet ullokan tort kesip jemledi. Tortuň ýüzüne atdan ýykylyp barýan Berdimuhammedowyň suraty çekilipdi. Ýa-da Gurbanuly Berdimuhammedow 2013-nji ýylyň aprelinde Aşgabatda geçirilen bir at çapyşykda atdan ýykyldy.